Türkmen rejimini tanqid eden Türkmenistanlı ýigit Moskwanyň aeroportuna saklandy. Internetdäki tanqidi çykyşlar sebäpli Türkmen häkimetleri tarapyndan internet terrorçylygyna aýplanan Türkmenistanly student Rodoýelde Çöliýew 2 martda Stambuldan Moskwa barandan soňra Şeremetyew aeroportuna saklandy. Türkmenistanly ýigit Moskwanyň aeroportuna sosial ulgamlar arkaly paýlaşan videosyny özüniň Stambul Moskwa gatnawy bilen 2 mart günü akşam saat 6:40-da Moskwanyň Şeremetyew aeroportuna baryp düşendigini aýtdy. Geçen dekabrda adam hukuklaryny goraýjy memorial hemde Türkmen Helsinki fondu guramalary bilelikde beýanat ýaradyp, Russiýanyň Garaçay Çerkez Uniwersitetinde bilim alan 26 ýaşly student Rodoýelde Çöliýewiň YouTube ulgamyna Türkmen hökümetine gönükdiren birnäçe tanqidi çykyşyndan soňra Türkmen häkimetleri tarapyndan internet terrorçylygyna aýplanýanlygyny we ýazarlanýanlygyny habar berdi. Düýbi Moskwada ýerleşýän memorial guramasynyň Merkez Aziýa programmalary boýunça ýolbaşçysy Vitaliy Ponomaryow 3 martda Azatlyk radiosyna beren interwýusyna Çöliýewiň aeroportdan Moskwa goýberilmänligini hem de onuň aeroportda saklanýanlygyny tasdiklady. Вчера вечером он полетел около 7 вечера в Москву рейсом Аэрофлота. Здесь его не захотели пропускать, причем вот согласно... Dün akşam saat 7 töwereklerinde ol Aeroflot gatnawy bilen Moskwa geldi. Bu ýerde onu Moskwa goýbermek islemediler. Onuň öz tanyşlarynyň üstü bilen ýiberen maglumatlaryna görä, entek pasport barlaglaryndan odal onu saklapdyrlar. Meniň düşünşime görä onu ähtimal ýygyna Türkiýe uratmaga finanslaypdyrlar. Ýöne ol gaçyp atalga sormak isleýändigini aýdyp muny ret edipdir. Şonu onu galdyrypdyrlar diýip adam hukuklaryny goraýjy aýtdy. Şeýle ol çarşyny we günü Çöliýewiň henide aeroportda saklanýanlygyny, ýerden resmiýleriň Çöliýew bilen 2 gurrun döşlük geçirenligini gurrun berdi. Rus resmiýleri Çöliýewe koronavirus sebäpli Türkmenistanyň raýatlarynyň Russiýa goýberilmeýänligini, onuň Stambula uradyljakdygyny we şol ýerde Türkmen konsulhanasynyň wekilleriniň onuň bilen gyzyklanmalydygyny düşündiripdirler. Ýöne Çöliýew bu teklibi ret edipdir. Şondan soň resmiýler onuň meselesini Moskwadaky Türkmen konsulhanasyna tapşyrjakdyklaryny aýdypdyrlar. Şeýle-de Ponomaryow Çöliýewiň aeroportuň halkara gatnawlary bölümine döni we onuň bilen habarlaşmagyň kynlygyny aýtdy. Galybertide adam hukuklaryny goraýjynyň maglumatlaryna görä 2 martda Çöliýewiň Garaçay Çerkez Uniwersitetinde bilim alýan aýaly hem umumy ýaşaýyş jaýynyň komendanty tarapyndan sorag edilipdir. Türkmen Helsinki fondunyň hem de memorial guramalarynyň dekabrda çap eden beýanatyna görä Çöliýew YouTube ulgamyna Türkmen rejimine garşy gönükdiren tanqidi çykyşlaryndan soň Türkmenistanyň Russiýadaky ilçihanasynyň bilim alýan ýokary hujaýynyň hem de Russiýanyň federal howpsuzlyk gullugynyň basyşlaryna sebäpkär bolupdyr. Onuň Türkmenistanda ýaşaýan howpsuzlarlaryna da basyş edilipdir. Memorialyň maglumatlaryna görä Çöliýew Russiýanyň Garaçay Çerkez Döwlet Uniwersitetinde 2018-nji ýylda okuw başlapdyr. Onuň aýaly Mehri Cemal Hudaýnazarowa hem bu uniwersitetde bilim alýar. Çöliýew 2020-nji ýylyň ýanwaryna okuwdan çykarylypdyr we soňra taýýarlyk kurslaryna ýazylypdyr. Daşary ýurtlarda türkmen aktivistleri işçileşýän mahaly Çöliýew YouTube ulgamyna Türkmen prezidentini, hökümetini we emeldarlaryny tanqidleýän video ýüzlemelerini çap etdi. Munyň ýa-da memorial we Türkmen Helsinki fondunyň maglumatlaryna görä, onuň Türkmenistanda ýaşaýan kakasy we ejesi Türkmen polisiýasy tarapyndan sorag edildi. Çöliýew haýwatlary garamazdan protest hereketiniň gatnaşyjylary bilen ara gatnaşyk kurmak üçin 2020-nji ýylyň 18 sentýabrynda Türkiýe bardy.